Nahlaw raha etjek, we netruku terk etjek kimi, men ýefsuk ýaly her kim saňa ters bolsun. Indi şu gürrüň şuň üstüne. Allah tebarek we taala şuň hakynda Kuranda aýat göterip aýdypdyr ki, eger biz özümiz günäkärçilik edip bir, günäkärçilik edip ýene jamaada-da biz ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmasak, Allah taalaň lanaty biziň başymyza geljek. Lu'inellezine keferu min beni Israil, Lanet edildiler kafirler, min beni Israil, beni Israillerden, ala lisani Dawuda we Isa ibn Meryem, Dawud aleýhissalamyň dilinden, Isa psere Merýemiň dilinden, şolar lanet edildiler, näme derekli? Zalike bima asaw, günäkärçilikde ýaşapdyrlar. We kanu ýa'tedun, hududy ilahyny döwýärdiler ýüregiň dogry bolsun diýip. Kanu la ýetenahewne an munkerin fealu, Telek iş etýärdiler, şondan gaýtarmardylar diýýär. Lebi'se ma kanu ýef'alun, Nagadar telek iş diýersiň etýän iş. Özi günäkärçilikde, özi hududy ylahy bilen işi ýok, telekeden-de gaýtaranak bi. Allah tarapyndan lanet edildi diýýär, kafirler. Onça bir durun biz musulman kim? Biz musulman kim? Olar kafirler hakynda inen aýat. Pygamberimiz şuny açyklapdyr. Ibn Mesud radiyallahu anh näme diýýär? Inne men kana qablakum kana iza amila al-amilu fihim bil hati'a jahun nahi. Siziň geçenleriňizde şu form boldy diýýär Beni Israilde. Ki her wagt ki biri bir günä ederdi diýýär. Tirek çekip oty, arak içip oty, rahatça sigar çekip oty, engarna sigar günä aslynda ýatdan çykypdyr. Sen şu ýoluň ugrunda barda birden 100 tümen logal etdi we otla, Hemme adam saňa däli edipdir diýer. Emma güne näçe müň tümen tüssäni asmana baryp görüp, kim pikir etdi ýaly şi, hem malyna zerer, hem janyna zerer, hem öz nesline zerer, hem öz abraýyna zerer. Namaz okaýanda ýanynda durmak kyn bolýar. He? Hem imanyňa zerer, gaharyň gelende şo ýadyňa düşýär, Hudaý ýadyňa düşenok. Gaharyň gelende? Hawa. Derrew çykan näme diýýär? Asana şoň birini diýýär. Allah Tagalaň beren amanat jismine bir hyýanat bolupdy. Telek idä amilel amilu fihim bil hatiýe günä edip du, ekerdun, jaz, gör, dir bilen günäkärçilikde çilim çekip otyrlar üýşüp. Jahun nahi biri gelerdi diýe ta'ziren fekale ýa hale falani ittakilla Allahdan gork. Beýtme, günä şi. Malyňa zerer, şerigatda ýok şi. Beýtmeli däl şuny. Fe idä kana minel gad om ertir ýene görýär, ýene şu öňki binamazysynda. Ýene öýünşel tirek bilen, şerap bilen Saňa diýsem şoparym Malahym, bihut zatlar bilen, ha, bihut filmler bilen, bihut oturyşyklar bilen, ýene şoparym. Jalesehu we akalehu we şarabehu. Ertir diýe şoparym, ýene şoparym. Kennehu lem yarahu ala hatiyatin bil ems. Eýni şoň günäde görmedik ýaly şu iýdi, içdi. Rahatça şo bilen dost bolup gezdi diýdi, taze dilleşdi. Şo bilen ýene gatnaşdy diýdi. Engar ne engar ki, Allah şu bir namaz gelip berendir meň ýoldaşym. Ha, şu tirek çekip berendir. Men çekemak, ýanynda oturýan ýene. Arak içip berendir, men içemek, ýanynda oturýan ýene. Dutar çalýar, hawa-da, men kän höwesim ýok, ýene şu ýerde barýan-da. Gyjak, ona ekerdun saz bar. Ha, oglanlar bir hoşluk diýip gitýär-de. At goşulyşyp dur şoňa. Kennehu lem yer alaka bil emsi felemma ra'a azza ve cel Wagty ki Allah Teala şoň şeýdenini gördi diýe. Minhum daraba kuluba ba'dihim ala ba'd. Bazysyny bazysynyň ýüreklerini gaçdyrdy diýýär. Ýagny gawy adamlaryň te ýürekleri telek adamlar ýalak bolupdyr. Olaryň-da ahlaklary şolar ýalak bolupdyr. Olaryň-da ruhyýaty şolar ýalak bolupdyr. Olaryň-da tefekküri şolar ýalak bolupdyr. O-da teleke bolan, bu-da teleke bolan. Atly bolýar saňa. Öwrenişýäň sen şo bilen, öwrenişýärsiň. Ondan soňra sümme la'anahum ala lisani nebihim. Soňram Allah Teala wagty ki şolar şeýtdiler, şolaryň öz pygamberiniň dilinden, Dawut bilen Isa aleyhisselamyň dilinden lanet etdi diýýär. Ondan soňra pygamberimiz näme diýipdi? Soňra pygamberimiz ýaňky aýaty okypdyr. Ýaňky aýaty okyp aýtdy diýýär. Şu aýaty okydy. Lu'inellezine keferu min beni Israil. Lanet edildiler kafirler Beni Israilden ala lisani Dawuda we Isa ibn Meryem. Isa aleyhisselamyň dilinden, Dawud aleyhisselamyň dilinden näme diýip? Zalike bima asaw günäkärçilik etýärdiler. We kanu ya'tadun. Bu da günäkärçilik. Hudud ilahyny depeläp gezip ýörler. Kanu la ýetenahewne an munker, Telekeden gaýtaranaklar, oturyşyp, turşup, iýip-içişipdirler şolar bilen. Atly şo bilen zindigi edipdir. Oňa wagty ki şeýtdiler, Allah Tagala olaryň ýüreklerini bir-birine gatyşdyrdy, lanet etdi. Pygamberimiz näme diýýär? Wellezî nefsi Muhammedin biýedihi. Kasam bolsun ol bir zaty ki Muhammediň jany şoň elinde. Aleýhissalatu wesselam, Lete'murunne bil ma'ruf, siz hetmen ýagşa çagyryň. We letenhewunne anil munker, siz hetmen telekeden gaýtaryň. We lete'huzunne ala ýedis sefih. Nadan, bilmeýän edip duran adamyň elinden tutuň, we lete'tirunne alel hakki atra, şony çekdäň diýip haka getiriň diýipdir. Israr bilen gel jan dogan sen ýalňyşypdyň. Ýok eger beýtmeseň, goşulyşyp gezseň engar-nengar, Ew leýadribannallahu kulube ba'dikum ala ba'd, Siziň-de ýürekleriňiz bir-birine urar, Alla sizi gatyşdyrar, ýüregiňizden imanyň nury gider, ýüregiňden iman halawaty gider, ýüregiňde telekäni ýigrenmeklik gider. Summe ýel'anukum kema la'anahum, Eýni şol kafyrlary lanat etişi ýalak, Isa aleýhissalam bilen Dawut aleýhissalamyň dilinden Alla-da sizi lanat eder diýdi. Indi gürrüň şuňsuny bilýän, şiäni gawa gawy. Teleke-de teleke, gürrüň biziň üstümize. Bizki Hudaý, din, diýanat, pygamber, şerigat diýip ýat. Biziň oturyşyp turýan ýerimiz, gatnaşýan ýerimiz, baryp gelişýän ýerimiz hewere şuny aňlamaly. Beter şuňa habardar bolmaly. Ýani wede teleke bilen salamlaşmaly diýen gürrüň ýok. Salamlaşmaly diýen gürrüň ýok bar. Gapysyndan barmaly däl diýen gürrüň-de ýok. Aýtsa ýene bir zatda barmaly däl diýen gürrüň-de ýok. Ýöne barsaň nesihat berjek diýip barmaly. Ýöne şo bilen hususy goşulyşyp, eýni zat ýok ýaljak bolup gezmeli däl. Kyn görse görsün, aý falan, geleň aga, men düýnüň gün kümmetde dostlarym maňa şony aýtdy. Geleň aga, dost gelmeden gorkýan men diýdi. Näme diýip, men enheme aýtdym saňa şeýle şi, şeýle şi. O sen ýene edeň aga, men sen öýüňe gelseň iýip-içip oturmaly-la. Gaty kyn gördi şo. Men nämeden kyn gördüm? Men men Hudaýdan gorkmaly-la. Sen Hudaýdan gorkmaly. Ke sen şöyle rahatjyk oturyp iýip içjek. Otamda Hudaý Tagalaň rahmaty maňa saňa bolmaly. Inne rahmetallah bişek Allanyň rahmaty karibun minel muhsinin. Gawy adamlara Allanyň rahmaty ýakyn diýýär. Wagty biz teleke bolmasak-da teleke bilen goşulyşyp bersek, pygamberimiziň aýdan gepi daşy. Alla ta bizi lanat etjek diýýär.